Salam mehman tomoşaçılar. Atawatan TV kanalının en wepalı tomoşaçıları. Sizin kemmäňizi mawy ekranyň öňünde hoş gördük diýmek isleýän. Bugün Atawatan ýyllarlarynyň 1-nji sezonunyň jemleýiji gepleşigi. Men prototypden peýdalanyp biziň Atawatan ýyllar gepleşigimizde 30 san gepleşik ýazdyk we 30-syny da garaşyp her hepdeniň birinji güne garaşyp tomoşa eden mehman dostlarymyza, hormatly ýylleşlerimize, tomoşaçylarymyza tüýsüregimden minnetdarlyk bildirmek isleýän. Biz entek sawallaşamyk. Nesip bolsa ýene de 2 aýlyk ara ketmeden soňra Gat Ullokan studiýanyň içinde 2-nji sezona başlady. Biziň bugünkü Atawatan ýyllarynyň 1-nji sezonunyň jemleýiji gepleşiginiň mehmany ol ýigidiň ol aýdymçynyň, ol ýyllaryň biziň studiýamda mehman bolmagyny gaty köp sany adam haýyş etdi. Instagramda, YouTube'da, beýlek sosial sahypalaryň kemmesinden şol oglanyň adyny tutdular. We bugün ol öz ähli işlerinden wagt aýryp biziň redaksiýamyzda mehmançylykda durdy. Hoş gördük. Hormatly tomoşaçylar, ha bugün Atawatan Türkmenistan halkara jurnalynyň Atawatan ýyllary diýen gepleşigine mehman boldum. Görüň, hedil boldy. Durdy. Ahir gawatlaşmak biziň şu netiýemizde bar eken, ahir gawatlaşdyk. Geleniňe bize mehman bolanyňa, bize bir wagt aýranyňa men saňa ähli Atawatan Türkmenistan halkara jurnalynyň toparynyň adyna şeýle-de Atawatan TV kanalymyzyň adyna men saňa minnetdar. Janyň sag bolsun, işçiňde üstünlük diňe döňe durmaly. Sağ ol. Bize de işimizde üstünlük berabер öýdýän. Sag bol durdy. Gepleşiň başynda biz mehmanymyzyň bir gowy şähtirini açyk bolmak üçin gepleşiň dowamynda oňa sowgat berýär. Atawatan Türkmenistan halkara jurnalymyzyň atawatanturkmenistan.com adly habarlar saýty we öňüňiň bir çünküne keçijek bede bolmak üçin ýakynça sowgat. Şeýle-de sen daşary ýurt dillerini gowurýanyňa bilýär. Makul hyzmat terjime merkezi biziň ýurdumyzda resmi namalyň terjimetini ilkinjilen bir taplanýar. Başysyna. Sağ olun. Minnetdar. Inne durdy. Gepleşiň başyna tomoşaçylar üçin özüň hakyny gytgaçyk maglumat. Men Aşgabat şäherine 1990-njy ýylda 10 sentýabrynda Aşgabat şäherine dünýä indim. Başlangıç orta mektebi Aşgabat şäheriniň bir awraýly mektepleriň biri. 33-nji orta mektebi tamamladym. Ondan soň Türkmen Döwlet Medeni Institutyna talip boldum. Bu ýaşy ýyllar bolýarmy? Ýokary hojaýyna 2007-nji ýylda girdim, talip boldum. 2012-nji ýylda tamam. Köne binada kapsyňyz onda. Bu makul şaýylar. Şonda giremde. Ýöne täze açylan neme bar? Täze bina. Şoň iň birinji talipleri edi. Açylyşyna gön birinjisi başlady. Açdyk, iş öýlem tamamladyk. Berekellah. Kardeşimden Goşmurad ağamyzyň gelen durda atly bir gepleşigi bar. Şoň üçin sen aýdypsyň. Ilkinji hünäriň tanysy Halipa Türkmenistanyň halk artisti Jemal Taparowanyň dokmaçylar tank toparyna işläpsiň, gatnapsyň. Nähil geçeniňem gurrun berdiň. Men nähil geçeniň hakynda tanysçylykdan aýdymçylyga nähil geçeniň hakynda sorajak gel. Ora ýa köp tomoşaçylar bilýändirler. Men soramak isleýän YouTube platformasyna senin ilkinji yüklenen klibiň. Aslında ilkinji aýdymyň, ilkinji işleň biri Aýdaly bady. Ýani durdy diýilene ýadyňa düşýän aýdym. Aýdym. Biz ony köplenç okuwdy ýadyk. Gaýdaly. Gaýdaly. Ol weň ilkinji işleň hökmünde ýöne 2012-nji ýylda ene durdyň ilkinji işi YouTube'a ýüklenipdir. Sen aýdymyň ady. 2010-njy ýylda eýen ýadyr edip şular ýaly. Türkmene wady tileýlimi topary bilen şu awry topary bilen. Şekile geçirdik Türkmene wadyna ýaly. 2010-njy ýylda ýene YouTube 2010-da ýüklenipdir. Öýden başga sahypada. Başga sahypada. O wagtlar YouTube sahypam ýokdy, özleşme. Bize durdy şol döwür hakynda gurrun bersene. Tanysçylykdan aýdymçylyga geçmek. Gönü bir wagtda başardyana dälir. Aýdym işlemek ýa bolmasa aýdymyň ýaýratmak. Ýani aýdalyň döreşi şo hakynda gurrun bersen.
Ferhat Pervan ilk ölen ben kıdiyanım. Yine koşpırarın kıdaydan vatlama aytmalı kayır vatlary. 2005-nji ýyl bolmagy mümkin, 4-nji ýyl bolmagy mümkin. Olaýdaky gitara. Gitara bilen çalýardym. Kakam tahir dünýäden öten soň şol agam bady, kakamyň dogany öz Halipam, Islam Durdyýew. Şoň ýanına baryp özüm bir hili heweslendim. Maňa şunu öwre çükerdi. Taýdan çalasym melýärdi. Ondan ay oğlum ben ilk vadan şeyden neylerle soğuluyor ediyen karşı. Ay o zanimat ediyen de öyle başladık yukarıdım da zaten. Son şey edip gitaran ya tant ediyen DJ koyalım tant ediyen dövrümüm kaptalına gitaran çalıyor. Paralelne bağlı. O aydı mahinnes bağlıyatta ondan instituda girdim. 2007 yılda instituda girdim tam. Yürüme de profesyonel şunu zanimat etmeliydim. Tabi aydım kli. Başla söydün bölüm. Institutta spetsing näme? Rejissör, folklor rejissör. Folklor rejissör. Toplarını kuramak kodalanlar. Bulam aydıma dekşillerle. Yok, rejissör. Aha. Bu ne eli oldu? Ay bu manga işi değil. Yöne kaptalını aydımçılık alık. Okuwa girem son bir hili. Hafı olsun. Okuwa girmekem der. Egzaminde uğurlarım der. Girem son birinci kursuna bir ya basımlar deyip başlanılar sentyabrın birine. Sentyabr aylardır. Ben yürüyorum dedim de. Уже профессионально şundan zanimat etmeli aydım yankı klip albüm. Yankı aydaly döwürlerini bilýäňi? Nemen Ferhat sene näme soratym geldi? Şurada yanlış bakın birinci kursda ikinci kursda da idi yani. Ay ýene bir aydym mat şo wagty. Aydaly tapdy. Näde dilber bady? Ferhat bizden işleyen gıylamız var redaksiyamızda. Mehri deydi, Leyla deydi, Miwe, jurnalist gıylamız var. Men onun jurnalist gıylamızdan şunu yani mihman gelmeke birinci bilen sorayan zadım. Mesela durdu deyip deylerini haytaydım yadıma düşüyor. Olar bana 4-5 tane aydım adını ayttılar. Aydalı, ola düşünükleyem. Nurana, beylek 3 haytır öydem. Bu yolla, doğru. Yine. Ol fon fırağı işlem. Yatmı. Yatlayan. Yok, yatlayan yok. Soğuğa dederin. Soğuğa dederin. Olar bize ene şu 4-5 tane aydımın adını ayttılar. Men oturup yeke-yekeden buları YouTube'dan seyredip gördüm. Nurana aydımın orijinalini tapmadım. Remix edilen variantını paylaşıptırlar. Yani remix bekiş deyiptir öyle neşeylere. Ayali Nurana görkemen hayrana men sevgi dünyana gelsene seyrana ayali Nurana görkemen hayrana men sevgi dünyana gelsene seyrana. Bu remix variantı eken doğru değil mi? Aslında şunu yetecek gelim olin. Her kim sprosulla öyle ki variantam şeyle dinleme ha yakın toyda onunla daha iyi şeyler var tanta gider ya da etmeler. On öyle hayal rakta yöne. On öyle hayal rakta. Ondan ne kalkacağım kare. Hasta gatte şunu ederli. Templer ayet öğrendi. Düşündüm. Soğut ederin ne ol beyle. Degenlik rol bilen ettik öyle gruppa da yaş show mu? Yaş show. Şolar bilen iş yapacak. Bega işledi şol. Bun sujetini da adını men gatyga gördüm. We şeýle de şulaydymyň sadyny, sözüni bilemok bolýan şo döwürler. Nowat kullugy diýär, nowat ödenýär. Şo ýazyp berdi, onuň bir ýyllar geçdi, nowat bir ýa, 2 ýyl olaýar geçdi, ýani heňe öňmadi. Soň saraman kullukdan ýelde çykarjak. Çykarmak mümkin tegem şolaydym diýip. O aýdym işler diýip, onuň Merdan Bäşimow var. Kompozitor adamlar. Merdan Jamdan galat şu ilkinci işlemden biri şu adam işleşip gelýär. Jany sağ bolsun işini udaýjan istedi diýen. Iň bir talant oglanlar ýerde. Elbetde Merdan. Şoňa etdirdim sağ aranjировкасын. Merdan işletdi. Durdu. Men şu hemişe senden soratym gelýärdi. Tanalyp başlanyňy
ýyllyz bolup başlanyny haçan duýdyň sen? Haýtaýdymda, näçinji ýyllarda? Edil ýyllyz diýär bilmedim bolýan başda ýöne şu bilip başlanyň, başlanyň bildim. Haçan olam nemede. Institutda okuýakam, aýdym çykdy. Awa. Ne aydym, şoň heňi şunu ýaly, aydali, aydali. Söýgümel hakta gel aydym, aydali. Şonu ýalyrak bolýan. Kursdoşlum, ýanky Liam okuyanlar çehrada bolýar gelýär. Bayramçylyga gidilýär. Garaja bayramçylyga barlýar. Gaýdylyp barlýar. Onlar değişýär. Gaýdaly, öýe gaýdaly. Ya var şonu ýalar kur neme bolsa öýe gaýdaly. Ýa-da bolsa şol aýdym ýa. Bir küçükden dostamam diýdi. Ağam ýa-jigiler. Ağam şu gullukda döwüram. Dost gullukda döwüram diýär gaýdaly. Biz özümüz şonu ýalakda. Şonu ýaly neme? Şo döwürler bildim. Her kim şonu ýaly çehreden gaýdaly nemeden fere diýerler de. Han aýdym şoňa, şo gaýdaly. Ben birinji ikinji aýdymda nişana urupsyň da tügöle. Başda şol neme diýýär. Tügöle berekella. Gowrat. Ay jana. We ýene bir zada ünslerdim. Seniň işlegiňe şu aýda mende ýörükde ssenariýamda ýazypdyrlar. Şarja ýazdy ssenariýany. Durduýnyň işleri ödünün üýtgeşik efektli, üýtgeşik dekorasiýaly klipleri bilen tapawutlanýar. Şeylerde daşary ortada klipler düşürüpdiýär we bu klipleriň arasynda ýanky üýtgeşik efektli, üýtgeşik dekorasiýaly klipleriň arasynda megerem türkmeniň milliligini öňe sürýän eşikleri, geyim gejimleri ulanypdyň, dekorasiýalar ulanypdyň. Bu klipiň aýdymyňam tamaşaçylaryň ýüregini ýene bir gedek awlamagyna sebäp boldy. Gözlerime zar edip sen gitme bu yolda, yıkem oyma yarımge. Bu yolda adaşarım gelmese, bu yolda araç yarın sana gel. Bu yolda Gow tutuşulaydym. Ferhat şu klip hakda bir durup geçebilmeli. Bu öňler var häzir aýdym falan şu klipi düşüremdi. 2017-nji ýylda şo düşüremdi. Kostyumlar gäder onlar edil. Şu wagt gelnäňe bilen milli modern rahat. Ya bir üýtgeşikrak, donly, zatly çykýanlar öyle ýa-ni. O döwür on ýerlerde. Men şonu ilk başyndan başlaýan ilk nemeden meni don modeliň bir çykyşynda gördüm. Pakaz bolýar. Şo eşiklere mi? Oğlanlar ýaman şunda bir üýtgeşik kellemde bir gaçka koydum şoňa bellap koydum. Soňra şulaýdym çykmaka, öňe çykdy taýin elimde klip edesimeli. Meni Türkmen owadyna şekile geçiresimeli. Türkmen owadyna giderler. Şonu wara gyýylan bir milli ýöne, milli şaýtepden beri hatam, näde döwre wap görnüşde ulanylýar. Döwre wap ähinde. Şonu ýa neme düşüresimeli de. Domaderin başyr dowat gülerek gençäň ýanynda bardym da gençe maňa diýdim şol ýanky pakazdaky eşiklerini bereýin diýdim. Hem şunu ýa klip edesimeli. O ujibi etdim da şunu ýetmeden bolan. Ol satlyk zat dälmi? Satylan okdum o wagt. Olar plakada berilen okdy. Ýok, ol eşik. Dine gorkadym mümkin. Ki o domaderin klip şol boldy başga hiç nemede gidilen wagt. O wagtlar işeýdi ben ýanky diýanym klip etdim şonu. Şular ýa düşürdüm o. Halk kabul et, verdi. Ondan yankı maňa jaňa döwürler. Köp adam, spros köp şu dony gelnäzde geýjek. Öýlenende şonu geýjek. Am ýeden alyp bolýar, nämetip bolýar. Ondan şeýit yankı goçşy gitdi ýa eşikler ol bir açyldy, görem olar. On ýaýrak gitdi diýen. Ýaýrak gitdi, kimede garady. Garady şu sebäp bolýar, şu klip şu nemelerede. Türkmen milliligini ýanky modernleşdirilen görnüşine sebäp bolan. Berekella, teýle gowy işleň bilen näme ýaşlara nusra bolmak geneden sebäp inşallah. Diýen ýalak. Haýsy döwletde? Türkiýe döwletiniň İstanbul şäherine. Şol neme Bursada bardyk, Uludağ we şoňa oýjaly ýerler, fiýpilýär. Onu va klip düşüp geldik. Ýöne biz gedilenç maksat bilen gitdik. Aslında klipim derle bulaydym bady meni heňe ýyzady. Ondan şu taýda dostumma, tanışymma, gara dostumluk ýurdumyz da çok. Ondan kardeşler bardyr ýa. Gara
Oğlanlar ağam düşüre hele ýadygarlyk öýrüm üçin diýip ýöne aýlanyp öýrenim düşürdiler. Ýa şey bolum aýdymam edäýerler ýa-da diýip. Ýa-da kakajan bardy olsam, just ene öýler video grupda. Nihat kara diýip bir dostuma olaram şu studiýanyň içinde daşy drone galyň kadrlar bardyr, Instagramda. Virtual ortam. Drone kadrlar bardyr. Ay bol diýip oýnlyk bilen wara klip edäýdi bolmuşy. Edelim gidem okusam ýöne bir ýadygarlyk öýrüm üçin galtyma diýip. Hem gedelenişten bir öýrüme haçan görüňgöde priýatna da. Düşündüm. Berekella ýöne gowy tutdy şulaydy men. Gat gowy tutdy. Söýlerini ýatdy diýip. Men arada bir ýyl menden öňe ýalňyşmadan bir toýda bolamada bir gelinejek gelip Tene ýokarda durdum sonra bagyt ýol, ýalňyşmadan. Menem aşagda durdum. Seňjan durda şolaýdym aýtdy, aýda durda şolaýdym aýtdy, aýda diýip. Bola men ýa muşdoklaryň söýgüsini alanyň bir alamaty. Neme diýär para? Şun akustika metenlerin şu. Bilýän. Şu akustik etmemede ilk bu variantyn Bayram Hojatyw işledi. Bayramjan öýdüm diýdi. Şulaýdy muňa bir hili stavkam ulu diýipler. Kit bolmam ahmar şulaýdy muňa gaty sözleri dady heňi owu diýip. Son akustik edemde proje diýipler. Şulaýdy muňa men üçin hido et akustikatna etdiýär. Bor, güzel diýip para. Berekella. Para haçany. Kardeşlerim diýdi. Gollar turýarlar. İşlem oňuna bolsun. Dowam edýär. Indi durdy. Seniň sosial durmuşyňy iýerlemek maksady bilen bizde postlara fin atly bir rubrikamyz bar. Instagramda bir post paylaşypdyň 2020-nji ýylyň iýun aýynyň 22-sine. Ol postda sen şeýle ýadygyapdyň. Her bir zady gaýgy etme. 100 ýyldan hiç kim ýatlanmaýar diýip ýazypdyň. Näme maksat bilen ýazdyň? Adamyň işleri ýaşanokmy? Yo, işleri ýaşaýar, men näme her hil tarapdan çekip bolýar da. Bu gurrunmy. Ýöne umumyň her bir zady ýüregiň baryp gaýranyna degen hak. Sen jogap ber, ýene bir zat diýjek men şuýdy. Kim Napoleon, Bonaparte bilen okkolym bir şu generaldan bir ýerde urşda ýogalypdyr diýýärler. Olanlardan eşitdim de men. Asmanyň ýankylar ýykylyp asmana deredi. Какой небо красивое diýýärler. Asmana zerekmäde wagt bolmandyr da. Ýaşaman lejek kop diýdim men. Bir maşgalaňa on näme de diýýärler. Şoňasna aýtyle. Näme Steve Jobs? No. Şoda diýýärler näme diýip näme? Gynanýan zadym şu maşgalan bilen çağalan bilen wagt geçirmedim o. Şu iňzok sözünde diýýärler. Şu manyda diýdim. Men onu diýemde, onu aslında ýa-da diýdim, kelmandan çekip bolýar. Annen şu postda Ayratin Bayram Hojatywyň adyny belledim. Şonu var, ýa-da bayramam diýdi şonu maňa. Bayram eşitdim. Elleşip duran sticker goýup. Onu bayram berlenim şondan. Aslında ýaly näme nakıllı sözleri da değişmeye bayram jamlyk ýa-da bir jamgaçylyk demedim. Abi näme pikir etdik bilýärmi? Biz näme pikir etdik? Ay durdy bilen bayram oturandyrlar. Berek bilen salaja söýüşendyrler, belki soň ýarasandyrlar. Otaýda gülüp duran sticker we elleşip duranma. Durdam bolly indi gowlaşaly 100 ýyldan hiç ýatlanmaýar, hemme zady gaýryp berme diýip biram ýarasandyrlar. Ýok, o manyda däle. Bayramjan eşitdim ýa-da bayramam diýip de. Gaýrylanma. Men aslında anjyk men näleýän aranjировка da her bir zady çinske mäli. Gowranlar işlemde de şonu ýary. Ona klip bolsun, olar bilýänler köpçüler işleşenler bar. Bir çalaja ýerine ütkötmen oda ýaltanamak da şu gow çykmaly. Men şu ay borlaýdy çykaramok. Barmaly. Ondan bayram diýip de ýer bir zady gaýry etme ýedilen ýapdy. O jeýip demedille de. Umman ol başga manydan çekip bolýar. Aslında men diýen manynda on bayram bilen gülüşip degişip diýenim diýildi de, ýöne men öz nememde şol esasy ýaşamanlar ýarman. Çağıran we bir zady näme diýe, ganyşna zähmet çekmeli bir pul gazanjak bolýan, şolary ýerden edinjek bolýan diýerler, dünýäň hemme bolýar gazanmaýan diýer. Dogry aýdýar. Her bir zady ýerlik bolmaly kadýan. Allah raşa.
Ve yine meni gaty täsir galdyran postlaryň biri bar. Bu postda 2020-nji ýylyň 7-nji ýanwaryna täze ýylyň ýandan paýlaşypdyň. Durdy, ine ol post şeýle rus diline paýlaşypdyr. Men göň türk boýunça okap bereýin. Hiç gaçan durmuşyňyzdaky käbir zatlary ýetgetmäge gorkmaň. Käte peýdaly, käte zerur, käte bolsa ören ýakymlylar diýär. Durmuşda ýa-da adamlara bolan gatnaşygyňda ütgeşmeler bolmy? Näme sebäp boldy? Edilmeýän detal sorap durjak gel. Näme üçin, kim diýip sorap durjak gel. We şeýle ýagdaýlarda näme diýän? Başda adamlar erkimen bir ýylga gol tarapdan görkezdi. Ýene bir diýlen söýdi we время великое судья diýär. Halas ýa. Wagtyň geçmegi bilen wagt görkezdi de kim näme elekdigini adamlara. Ýani özünde ütgetmeli. Kuru gapşeýän da bagly. Öz alyp barýan kärinde de. Riskawat etmeli käbirde atda. Etmek üçin. Ütgetmek üçin. Zerur bolýar. Ýakymlylar käbir. Daha şeýle tırnaý diýmek bilýän. Oňar tırnaý. Oňar tırnaý şeýle. Umuman şonu ýaly. Halas ýa. Ýene bir paýlaşan postyň bar. 2021-nji ýylyň 20-nji ýanwaryna Mehrep Pir Ulyeva bilen bilelikde siziň bir ajaýyp men şu iminni aýratyn ja harpyna basasym gelýär. Ajaýyp duetiňiz bar. Mehrep Pir Ulyeva bilen bilelikde ine şulaýdym. Toydan pursat. Galla. Son clear check golluk garat, onun başa gaýrak synaky janan onun yetişikleri de bilemok. Onu da doğru düşündüler ya. Kendimi bilemok. Onun ne maşgalalı adam. Ay o çağıralar diýen. Şeýle klip etmedik de ýöne, klipsiz şulaydım öýdi. Öýd etmeli işin etdi de. Şondan soň Kän toýlarda da haýyş edildi. Bir sonka aýdyan toýlamada da mehrin öýden diýär de şulaydym. Men niýe mehrin öýd diýen söýdim. Kän duet etdim aýdymçylar bilen. Niýdi toý meselesinde diýdi. Kän ýekejefem kän soralmady diýdi. Maňa adinoşnamşy ýökördüm aýdarýalym. Sen ýok ýerinde ýökördüm aýdarýalym. Şulaydym ýazarlydy. Senem öýdüm. Näme üçin diýdim de, sen başda aý soralma diýdin, diýdim bolýan. Ondan marhum diýdi, şo durdy bilen aýdan garyp maňa diýerler diýdi. Birazcık diýmeli söýdüm, teljermelmi kälýän. Her bir adamda gat dost bolanda da men aýtjak bolýar. Hakykaty aýtmaly. Olana değişmek we gülüşmek upada bolýan da atdyryn. Çenden geçmeliler. Değişmeýän çeni bar da. Her bir adam çeni bar. Adamyň ömrüniň çeni bar. Şoň üçin şu gatwer köpçülikde görünjek bolup men aslında kän geçirýän olan ben kän. Şimdi nemet baramak ýöne bir adamdan ýüzüm sowursam ömürlük şo taraba gapym ýakylýan. Şo erkedýän. Näle adam näçe gowurýan hem bar. Gowurýan fiýlegim şol adama hormatym ulan bolsa diýmeler sözler bar da çenden geçip bir gatyrak nemetler adetler. Bu diýen sözler bar. Özünden bil bagşaryk gelmese giräýänle de bir galýa da döwlende trailer falan şol jaýyp durýar da bilýän. Näme diýerler ha? Näme deňseňizem deňmän ýürege diýerler bilýän. Ýa deňmän ýürege hakyky. Ondan adam terbiyeli bolsa birazcık birek bilen fiýlaly hormatly gatnaşda gowmy kalýar. Terbiyeli bolsa esasanan. Hormatlamaly birek. Meniň ulyny ulu derejesinde hormatlamaly kiçini kiçi diýip söýmerler. Mena ulyp kiçe hormat toýup berse ulan şeýdi berse. Bir gün olmasa bir gün kiçi adam canım sağ olsun sağ salamat sen taraba gapym ýapyp yapmar wagt bolýar da. Düşündüm. Diýjek sözüni diýbermem. Şunu ýaly boldymy sen durmuşyňda wakalar? Owa boldy. Gowurýan adamlardan ýüde bolup kesip boldymy? Gapym ýapan wagtym boldy. So öldürüm bir hil salama da bir hili soğuk salayan rahatda ortada öňler bar. Gowum da şany kucaklaşylýar. Agam gowum enim gowumy diýilýär. Gowumy näle geçile öldürüm bilýärler ýa. Dasrakda saklasan kendäl. Öldür düşünýär ýalňyşyna gönü. Düşünýär oje gişler haçanam näme nikagda ni pozna diýerler da. Ýöne onda da adamyň gowuna degmejek bolmaly. Näme diýär ýanky.
adamın çiğit ya göğünü var ya da sana avulacak bolmaly. o deýmeler adam bir göğününe degenine değmeýän ya da Olay. hormatly fiýlarla gatnaşylsa Iň gowsy şol hawa, iň gowsy. Biram ýanky kim aýtdy kaşyn Allah janyl gulelekken zaýdan marfa ýadyma çonok durdy diýlenne ýanky maşgalaçyl adam diýilýär. Maşgalaçyl oglan gödön gelýär diýdiler. Dostum dostlar ýanky işler esasy maşgalaçyllyk bilen tanylýar durdy diýdiler bize. Bu hakykatdan hem bilýär muny. Onuň bir tarapdan iň gowy dostum, iň gowy atnaşanyň şu maşgalaň bolsa ýene oglar durdy. Sen aňyr dönükli eden nokta şolar. Gaty dogry, 100%. Lalaşan. Gitdik onu. Gidelim. Innik soraw. Hendik soraw. YouTube kanalyna biz ser sallyk. Music Thanks for Everything paylaşypdyň. Aýdym sag, emme üçin sag bol. Soňky paylaşan işleriň köpsi durdyny öwediňe bir ser sal. Öde bir terasada ýazgy edilip durýar ýa. Hawa beýşeýär. Cover işler ekene. Halipa Nur Muhammed Meretowyň aýdymlary bar. Kakyn Pakir öýdýänçi. Hoca Durdyýew. Hoca Durdyýew. Hawa jeren. Şol işleň hakynda gurrun ber. Soňky döwürde cover'a ülf berip başlapdyň. Aslında bunu cover'dan hem de var. Ben gitaralı arkada prezentimiz o şu bir gitarada tarwan çalıp çıktı. Men özümden çağırımdan şu animasiýadan soň maňa şol instrument ýakyn. Neme skripka diýerlerden hem instrument orkestr diýilýän hem şonu ýaly men aslında gitarany görýän. Hem üçin diýsem kaku çalybam, akord saklap çalybam aýdym aýdyp bolýar, iste şol solo da çalyp bolýar, iste aýdym aýdyp bir borda atlar. Ken näre? Gitaristlaryň tehnikasy bolýar, bokurdaq tehnikasy. Gitarada aýtmaýanlar bilen gitarada aýdýandan kitap awutlanýarmy? Tehnikasy, aýdym aýdyşy. Ay ol bara, men pikirimçe näle gitarada aýdyp şu bokurdaq bolmaly ýa, näme diýip derler. Maňa bir gerek şey diýip de. Zat diýdi öýlen, Şahunç, Aleksandr Şahunç. Zatsashty ýa-da bir wariant. Ço diýdi, durdyşka zapomni diýdi. Хоть музыкант, хоть певец диýdi. Он должен быть как бомба diýär, расширенный, любое направление, стиль diýär. Иммера on aýtdy, ol şol ýaly boljak bolun diýär. Bir направление, däl, raketa ýaly. Bir tarap belli. Şu ondan Hemme taraplarından, hemmesinden başyny sıkdy. O, şu ýa, bilemi bokurduk meselesini her kim neme diýär, dagam belli bir neme adam, belli bir predel fantaziýa bolýar. Onu käkşide predelan ýetýär, oňa ýetýän alyp. Sen ýanky her направлениеде boljak bolsaň, halk aýdymlaryny aýdýanyň mene görmedim durdy. Ýöne men başlanda halk aýdymlary aýdýardım. Şundan? Hawa. Şu bir kifanak şonu ýaly aýdymlaram ýazyp otyr, nesip bolsa ýakyn günlerde ilk şu ýylyň dowamında inşallah halkymyza ýetirer. İnşallah, inşallah. Ol ýanky cover diýemde ýadyma düşdi. 2016-njy ýylda YouTube'da paylaşylypdy bu aslında aýdym. Näme perwanjan bir sözüm öýle. Ýanky halk aýdym men näme üçin kän aýtmadygym. Ol aýdymlary näme çüýläp aýtmaly ýa-da şonu junk edip aýtmaly. Ýokam kän aýdýan olanlar tuweleme o ýerine ýetirýänler amma ýa-da aýdylýan ýerler amma ýöne çüýläp aýtmaly. Ýa-da Nuriýat Tokaýewiň Halipa Nuriýat Tokaýewiň ýar diýen aýdymy kaýret. Ýatlap senin adyny ağlayır men ýar ýar. Ağlap çiger bagrymy dağlayır men ýar ýar. Var şanyň söwdewi mahbuby sen ýar ýar. Döwran Tokaýew üçin oğluna çenli hem jaňatdy oğlanlar. Men soradym ýokam şo gowy soýmakam Döwran. Agam şulaýdym bir aýtsam bolarmy bir ruhsat berýän. Dagy näme? Ola bir ikinciden öz vaspitaniýanda sorasan gowdary. Dagam aýdym aýdylsa gowy. Ýaşa-ýaşany aýdym. Bu sorasan fiýle format ondan Neme, başlaýan şu temaň içinde bolan üçin men häzir soragan bereýin. Aýratyn şu tema değişli bolan üçin. Halipa Türkmenistanyň halk artisti Anuş Murat Durdyýewiň gowy aýdymy aýtdyň. Konsert görüşüne. Bir görkezmäkä onu men sözüm jemläýin. Ýanky diýen şu Nuriýat Tokaýew Halipa ýar diýen aýdym soň köp olanlar diýdi. Tuweleme
daha şerefin deyipler. Şon ýaly edip ýerine ýetirilse gowmy kadiýan. Men beýdimekden özüme aşa baha berdigim dälle. Şo sözler alhan o halkaydym aýdylanada. Sen täzelik tarapdan görenlerine adamlar tuğulama bu ýolam daha şerif tirhediýler. Şoň üçin bir işler atyyorum Türkistan aýdym. İnşallah o işlere garaşýar. Şo sözlerde garaşýar. O işlere garaşýar. Bulaydym Türkmenistanyň halk artisti Anuş Murat Durdiýewiň iň bir söýlen aýdymlarynyň biri we bulaydym saňa we seniň sesiňe obrazyňa gowy beripdir. Söz berýän aýdymy Durdiýew. Söz berýän seni söýmäge, sen bilen bagy turmaga, elmadan bile bolmaga söz berýän. Halipaň özüne soransyň. O Anadolu halifadan soradım ben. Anadolu'da. Ağam mümkün orada şulaydı mayfam. Aydılar. Nemede Anuş halifa men aslında öğüm gower yani. Dağı näme? Ben şimdi yani kiçiligimden bir gower dinler aydymçylarymyň bir şuladan. Aydym ýerine ýetirşi, wazşi bir emosiýa bilýän adam käçiligi hemme tarapdan bir hormat goýan adamlaryň biri. Gower aýtdym, şulaydym. Anadolu halipaň başga aýdymyny aýtmadyňmy? Diňe şunu aýtdyňmy? Toyda zatta eýleke saňa garaşdym da aýdýan, ýöne ýetarafy şulaydym aýtdym öýdän ýalňyş. Başga haýsy halipaň repertuaryny özüň görýän, özüň haýsyna gelişdirýän. Näme? Her halipaň gowy aýdymlar var içinden. Hem aýdymam gowdur öz ýerine. Ýöne içinden bir özüňe ýakyn gowy ýani, Nur Muhammed Meretowň halipa wagşym Muhammed Meretowň aýdypsyň. Ceren, ay ceren, yandırma beni, yanlışma düşünýän, köýdürme meni. Yankı halipa wagşym Muhammed Meretowň aýdym ýazym kaýra arasyndan aldım. Düşün aýdym ýa bu ýollany ýatmaýmy şonam. Düşündüm. Akustik variantny. Yine şeyle gowy işlere garaşýandyr da. Halipaň ýolundan öz aýdymlaryndan şeyle gowy işlere üstünden garaşýandyr. We seniň üçinem bizde ýene-de bir rubrika bar. Bu rubrika uşdoklardan 3 soraw diýip atlandyrylýar. Taýarmy? Taýýar. Gittik. Dün akşam men Instagram sahypamda ýörükde seň üçin soraw paýlaşdym. Durdiýew kimin sorawy diýip paýlaşdym. We iň gyzykly 3 sorawy biz gepleşigimiziň içinde rubrika hökmünde seň muştogyň adyndan sorarys. Näder montajda ýetip bolsa aşagyna tyk gedip çykýan ýeri bardyr, şo muştogyňa berýän sorawy. 40% sorawlaň diňe bir soraw eken. Seň pikiriňçe nämedir öýdýän? Diňe şowrda sorýarlar. 40% arasy. Bilmedim aýta. Men soraýyn. Mergen Ana Muhammedowdan näme üçin öýköledim? Ine şunu 40% muştogyň sorýar. Mergen Agadan näme üçin öýköledim? Näme bolar tele. Näme? Birinji Mergen Aga öýdi birge toýdy. Aýşol Feradaça ýadyldy. Käbir sebäplerdi men birazjyk Mergen Agadan bir gowum etdim de. O sebäpler bar. Mergen Aga diýdi onu, "Inim sen menden öýköler aýdýan" diýdi toýdy. Öldürlerine. Bilmem ok mehrem aýdyp durmaya, şo mehrem da da öyle. Ondan Mergen özüm aýtdym, "Anam aýda nidim, ýeke ýerde dilim ýarmadym, ýedim ben gurrun neden näler Mergen'e diýdim. Näme özüme aýdaýyn ha diýdim. Gatyrma ulan bolsaň ýalňyşan ýeriň diýdim, sen duýdurma, dinleýijilere diýdim. Adamlar diýdim, sen geografiýadan, biologiýadan, adamyň iç goşundan soraw berýän meni, sen soraw berýän adamyň şu spesialist uğurda işleyen okta aydınçı da mektep bazatı bar belli bir derecede mektep näme uğraýan ne ýazman, potman, goşman, aýyrman her bir alajak terfinden berýär. Predmetlerden. Başlangyç bilim da. Başlangyç bilim. Ýa konum sen diýmelidim. Adamlar ýadymdan çykarman. Bular aýdymçylar. Üniversitede molum ya professor däl. Şu belli bir uğurdan näme gitdiler. Öz uğurundan berem ok sorawy ýadymdan çykarman. Başga uğurdan berýän. Aýdymçylar şoň üçin gaty strogo süýdi etme. Diýmeli mi kädiýän.
düşündürmeli şol demeýän. Ondan käbirlatlar diýilýän we diýilmeýän we ýanky şonu bir neme etdim däre, onu aýtdym, sen şonu bir diýmedin diýdim. Ikinciden hem ketipdiň diýdim käbir nemelerini, kadrlaryny. Ýanky neme diýenler. Men yani aydym oğurlayan, illetöryen aydym var. O zamanın, on sözüme şol yıllarlarında 3. sanada atmıştı, 2. sanada atmışan aydımcılığına değildim ben. Böyle şol onları illetöryen aydym ben dedim. 2 yılda da aftersk aydımlar keyen dedim. Ve yani dinleyicilerim, sen dedim neme deydin, bileyim. 4 saat durdu diyen aydımlar yadına düşüyor. Nurana, Uyarla dedim. Var. Ya, Soğuk ederin ya. Soğuk ederin. 4 saat aftersk aydım şulan. Öyle şular men diýiljek de şular aydymlar hit diýip biljek men. Düşündüm. Bilýän? Bu ýolda da Nurana da öz dinleýicisini aldım ka diýende. Elbette. Ondan ýanky diýenim, şu demmedim şulan afterski. Ýa-ni bu nemetelim Nurana me Bayram Nova işledi. Bu ýolda var. Bu ýolda onu Daniel Faramazov işledi. O şu aslında da şu Türkçe içe koydum men. Mehri pir oluyor. Ve sözünü Türkçe içe mehri Türkmen kurtardı. Onu şu anda içe koydum. Ezbiter birge dedim ama ayda o şu niple. Ezbiter ucivil ettim men. Süleyman neydi? Türkmençe etme. Zon dedi. Şuna Türkçe aytan Türk bir aydın şey Türk aydındır öýderler. Türkmençe dinlenýär şunu dedi. Süleyman dedi. Suluk aydanlarına. Süleyman. Ondan yankı diýjek bolýanym. Şular men aglan aydınlarym var. Hemmetim şular şu aftersk aydınlar. Şol atlary gödäňe tutman, o sözü aslında diýmenem däl köpçülikde. Bir iş edende bir ýerini garalap gömüp öýrüň almalarla iki tarafy da beňlip bolmaly. Bir gäňde har ýan bolsa. Son gowlukdan beri. Ýok, bu ýa-da ýaraşdyk, gülýär soň ýa-da Bolo bolmada täzeden perdaşama gel. Ya da dedim agam dedim indi perdaşa diýmedim. Sen maňa diýdiň ony. Durdy gepleşge geljekkäm, ay enim maňa gepleş diýmeden ay şu günler barazym melen ogay diýdiň. Ay bir kile ýaman. Kim ýaky nostalım biz emeýän şu beýtaýol saňa näme şu nemem ýa konfliktim var. Köp adam şonu ýaly öýdäklerim. Hayf gelýän ona bardyň diýip berdim. Bilýän umuman mergen agam ýok, bu halam bodur. Halam, amma ulýary atnaşylýaram. Perdaja bar lan okdyň. Yo aslında feýalman neme? Bir soň kudur bergen gelmäken näildirä? Meni soran, farmady näildir? O näli? Näme sorular berjek? Ya, bolýa sorular aýtmadan emosiýonal bilmerdim sorular aýtsaňa. Yani şunu ya nemeler yok da. Men sana başta diýdim, dedim gepleşip bolýar. O diýen sözü de. Suwa girme suwun çoňlugyny bilmem. Allah alaşýan. Birazcık çoňlugyny tanışdyň. Onda barýan ýok. Ya bizimki esas ýa. Şu mergenler barot sawar, naýdasyň men. Mergen. Ya şu. Şondan soň ma gow sapak boldy. Nire barjak bolsan pikirlenýän ilköle. Bu haýy perdaja barjak. O ýaman pikirlenip barýanlar ýogan baranam. Gaty görseler amma. Näme diýe? Näme goňşym, näme görjek bolsa, tipine girýär. Göwne değmejek bolup, özüň ýanyndan. Göwne değil, aýdyn näme? Abarat, merenjan daş. Inlik sorak, bu sen muşdogyň hem patbişiň 77 nokot Yasemin 77 diýip bir gyz maşgala sorapdyr. Durdyň näme enligi bar? Men soraýyn, näme privichkaň bar? Näme aýrasyň? Tap audio. Aýrasyň gelýän enligimi bilemek ýa. Diňe şunu edýän diýip aýdylýar. Mysal üçin men enligime gördüm. Sırk ene men enligim şu. Sırkyndyk. Şu ene men enligim şu. Over edýän aýrasyň gelýär şu. Aýrasyň gelýär. Etmeten şu burada adar gelip durýarlar da. Men aýrasyň edýän enliklerimi aýtsam ilkilen. Pelwan. Yani doğrudan aýdýan druk. Yaltarak men. Ya işeýän hem-de ýatagan ukyň almasam hiç ededim men. Köp ýatýan. Ýatýan o. Biraz şonu aýrasyň gelýär. Atak gowurýan enliklem biraz köp berde saklanyp ölçejek bolýan. Maşgalyrak. Şol çağaçyklanma neme bu aýrasyň gelýär. Nowat diýär-de käwat her bir da pikirlenip seredýän diýär-de şol. Bir taraftan gowurýan ýa nowatçan. Öden ýaz. O studiýada da nemeden de etmeli işlem bolýar günüm. Erti plan diýip spisik gelýär. Bilýän. Zametka. To do list.
şonuyum neme diye şüphet ettim. Niye edip yaşayan o her bir wagtyny aýyryp diýenden oldu. Ýöne gowy şüphet etdim diýende. Şoda atlamy gowy ýa-ni. Oňa geljek ýokdur. Ol neme mende de bar. etmeli işler diýip ertirk etmeli işlem ýapdy. Ana şo gowy. To-do list gowy. İkinci soru, bu meni gaty gyzyklandyran sorulardan biri. Muny ýene bir ýan halam ýa-ni aýdym. Ananjan da men. Ananjan. Yaman hala maksatda. Pul meselesinde mi? Ya da başka. Ay, umuman adama anan senden qarz almak mümkin mi? Alıp bolýarmy? Ýok, hala maý pul berem. Öňünden başga. Berem, hatta berýän, berip ýanan soň berip. Düşündim. Berýän ondan adama bir anam edip berýän-de bir şey. Olum kynuna düşen soň gelýändir. Sorap, ýok. Bilýän, ondan sen şol anam etdi, berdi, kynunymda kömek etdi diýip şo eden adam ýatdan çykarmadylar. Gelmeli şol planjyny getirip beren, ilim getirip bermeli şonu. Soň sen pul almaly adamlaryň bam suwat durdy. Kenmi? Ay aýtmaýyn. Ýok, adyny aýtma, sany badyr. Durdyň algydarlary. Durdyň adyndan meni haýyş edýär. Eltip beriň soň sen gaýrat edin. Ýok ham soňa biz durdan sormak kıyın iş ya. Devam edýär. Inaşgabat atly bar, muştoň sorapdyr, bu soragy meni gaty gyzyklandyrdy. Näme üçin ingliz dili kursyny taşladyň? Bile gatdan ýürümke. Bilemo, şunu sorapdyrlar. Aslında men dile öwrenmäni gowy ýan pelwan. Aha. Ýöne ýaltan taşlanam ýa-da ondan da näme? İngliz dilini bara başladym kursyny. Ondan neme agatmadım. Bujur mesela agatmadım. Birinci kurs eýem. Beginner'da. Beginner'da. Baza, biraz on bolsa yani grammatikadan ol bilýärmi? Ondan baza baza taşsajak gelim. Bira toýlam men. Akşam. Sen akşam kursyna ýazylansyň-da? Ýok, men öýlen ýazalym. Abi. Ýöne näleň bir hil ondanam dälle köpçülüge barıp okap bolýar. Ýöne kyn taraplary bar, şeýle ýagdaýlar. Boran dağdaýdan hakyk otuýar tapakda. Aýdym şol baýdymda. Oğlum näle diýil ýa, otyrdyň gelip kapyny açyp gidip diýerler, otyr. Oğlum näle tanymal adam bolýan kyn. Ýa bir tarapdan näme diýär, bir gerek geldim diýdi. Sizin kadeydi, aydımçıların kadeydi, ilk bilene halka tanıtmak için, halkın için, o öğrenme tanıdığın abiydi. Allah aşkına. Sonun beri köpe öğrenecek olun, görünmeyecek olun, kaçıp öğrenme oldu. Kıyına yedim, bir taraftan neydi? Artık kıyın. Allah. Bir hilli durmuşuma düşüksüz rahat deyip de iyilinkiden. O kaçmakta da değerli var, hani eylin, kıyın oldu. Öğren, bilmedim. Komfort yok. Düşündüm. Ama neme katlardım, bir küçük oturup öğredilýärler, ince udan. Kendinden. Gowy animasiýa. Onu atlasaň olar, ondan materiýany bana bir iň esasy praktika. Praktika. Şu an ýüri töläp orsuny hiç kimden öwrenmediler. Komşulardan, ors komşular var. Onun ýanky bir ruskozyşnýaraklar var, gürleşip şolar bilen dilime diýençlikler. Lalaşan. Praktika gerek, iň esasy. Şoň üçin gatlamadım, ýa gynnaşamadım. Üçinji, Miwe Döwranowyna atly bir jurnalist hyzmat sorapdyr senden. Şuna çenli durdudan soralmadyk. Ýöne özünden soralmak isleýän soragymka. Haýsy soralmadyk soraga durdy jogap beresi gelýär. Käşke meni şunu sorasadylar diýip. Jurnalistdan soragyn bilýärler. Ya, ben şunu sorasalardı da. Ya, ben şunu perwanda. Düşündüm. Miwe kanagatlanarsın diýip umid edýär, ýa-da durdyňa qyşakda Instagram sahypasyna ýazyp goýan we jogap berer. Bolýarmy? Bizde ýene bir rubrika bar. Bu rubrika gowy ýa-da ýok diýip atlandyrylýar. Biziň tamaşaçylarymyz iň gowy rubrikalaryň biri. Ýöne gowy ýok, hemmesine gowy ýa-da ýok diýip jogap berdiler. Bir söz bilen jogap berdi gidiber. Men çalp sorarım, senim çalp jogap bermeli. Taýýarmy? Getdik onda. Telefonunda oglan ady bilen bellenen gyz tanışlaryň barmy? Ýok. Öň şeýdip belläp gördüňmi? Ýok. Köpsünki EP'den asıl başgaça.
Ha, sport sala baryandan kemmese türgönleşmekde, sonra düşmek için baryanlar badi bilersin mi? Bana bir bileyim o. Ay yok, izahı maksat. Bolya. Sana gelişmedik zaten reklam edip satacak bolsalar gaharın elýärmi? Bam şeyle tanış. Ya man halama. Bam şeyle tanış. Mara ne var zamara. Dar oturanlar ya. Ni todo öldüm. Bilip durun. Daha şu ağam var diyeler herhalde ya. Koy zona edeyim ya da öyle. Öz halamadıklarını reklam etmeli boldun mu? Öz halamadıklarını. Awa. Yok. Haydi olsun ha şey diye şunu. Ay yönü şon yalı. Bolayma yüzünden geçirdim ben ankat yönü göre. Düşündüm. Aslında var yankıyor. Kat halamadıklarını reklam edesin ben laf. Düşündüm. Futbol oynamak ya da PlayStation. İkisem. Sen futbol oynayan adamı gördüm ha. Mehmet Dağılan. Awa gördüm. Neçe gadanyanın soradılar gaharın elýärmi? Yok. Neçe gadanyan? Aydam yok yani. Bolya. Seni gabantalar halayanmı ya da gaharın elýärmi? Bolya. Nahar bitirmek ya da iýmek? İmek, ikisem yani. Yok, imek de. Bisep bilýärmi aslında? Yumurtkan daha şey yani. Aynen. Gati erbet urşup, söýüşüp şu wagt gowatnaşýan dostum many. Awa. Genjemin nahar tötänlik bilen duýdy bolsa özüne bildirýärmi? Ya iýärmi? Yo aýdýan. Aýdýan. Sowgat bermek ya da almak. İkisem. Gymmat sowgat berip ýygyna plan bermeli bolar diýip ala edýärmi? Gymmat sowgat alýaňa berme. Ýygyna şoňam gymmat sowgat bermeli bolar diýip ala edýärmi? Yok, nabarot, gow diýen. Öyle. Olar gina verdim, tenem etmedi heýäbi. Gow da, priýatna, ökman. Ol ýagdaýyňa görä etseňem bol, ýa-da ýöne. Gow bolýar şeýle. Düşündüm. Sen maşynyň tiýdigini öte geçirýärmi? Aýo, Arasynda bolýar. Ya, gaffenme çykardy. Düşündüm. Mehmanhanadan gaýdaňda sabun şampun alyp gaýdyp gördüňmi? Yok. Ähli soralara dogry maýlyp jogap berdiň. Awa. Berekellah, minnettar. Menne bir Gemneyi soragy bar, ýa-ni Qaqajan ýaşyny şakyrdatmaýda diýip. Aslynda men Gemneyi soragy başga bir soragy taýynapdym. Ýöne seniň gepleşiň başynda bir söz jagas diýdiň we şol sözi diýmeň netijesinde de edil haýy söz diýen ýadyma düşenok, gön öňümden zamiýetke listim aldım da şo soragy ýazyp goýdum. Näme? Şo soragy şeýle. Kimiň aýdana ýadyma düşenok, ýöne şunu maňa bir ulrak oglanyň biri aýdypdy. Adamın, issenliň adamın hökman 2 sanak ýüzi bolýar diýär. Bu bizde de şeýle. Ýagny maşgalatyň ýanyna bir bolşy, dostlaryň ýanyna bir bolşy, ýa-ni bir iş sferatynda bir bolşy, hakyky adam haçan öz bolup galýar bilýärmi? Haçan kelejegini ýatdy goýup ýatsak wagty kellesinden geçen pikirler bolýar. Ana şonu şol hakyky özdür diýerler. Sen kelläňi ýatdyňa goýjak wagtyň kelläňde näme pikirler geçýär? Men wara gelecek pikirlenme goýar. Geleceği çağıran, etse moýsanman. Arzuçulmy sen? Awa. Hyalwend. Awa. Diňe geleceğini pikir etýär ýa. Geleceğim etse moýsanman, garaz çağıran. Awa, pikiri. Biz aslında seni bir hemişe ýylgyryp bölen oglan hökmüne tanýar, durdy. Onu sen özüňe bilýän, köp adamam diýändir. Durdynyň ulyp gaýan bir sözem madyr ýyl arasynda. Ýöne ýüregiňi diňläp görseň, seniň bu ýylgyryşyň ideal bolmak üçin ýetmeýän zatlar bardyr. Şu ýylgyryşyň üçin ihlas edýänler kimler? Sen şu ýylgyryşyň üçin kimlere minnetdar we seniň bu ýylgyryşyňa nämeler ýetenok? İlki bilen minnetdarlar maýdaýyn. Şu ýylgyryşym üçin ejem jana minnetdar. Ýaşylar bolsun. Awa, amin. Maşgarama minnetdar, gelme, çağaçyklanma, ýakynlanma, dostýarlanma, dinleýijilerime hemmesine şu maňa bir ýürekden begenip gollaýanlara hemmesine ýürekden minnetdarlygymy bilýän daýjan. Janlar sağ bolsun, ömürler uzak bolsun. Hemije görjekler gowup bolsun. Amin. Aýdanyň gelsin. Amin. Galy berse ýylgyryşyň ideal bolsa bilem, ok etmeýän da daşynda bildirmeýän bolsa ýöne aramyzda ýok adamlar diýerdim. Awa. Şolar bolsa hasan.
Olam durmuş. Goy yakynan zanta bolsun durdy. Ýan gaýsyň ýaly faňa gollu berýänler birinji bilen maşgalandyr elbetde. Näme täzelik çykartaňam, näme iş etsäňem birinji bilen. Ýürekden degen şolar dogurda daýdy bilýän maşgalan. Sen ýanky diýenje bir söýdüňmi? Ýanky gepleşiň başyna bir soragda diýdiň, saňa aňsat dönüp etmeýän maşgalandyr diýdiň. Goý şolaryň zanta bolsun. Birinji bilen sagazyklaryň inşallah başy dik bolsun we uzak ýyllaň dowamyna öz tomoşaçylaryň aňyna hemişe şu owadan ýylgarşly durdy bolup galmagyň biz saňa tüýsürekden ardy edýär. Gowy täzelikler bilen diňe bir bambiçsk diýen bir sözüm bardyr. Soňal täzelikler bilen öz halkymyza hyzmat etmek, diňleýijileň ýürejigini aglamak hemişe saňa nesip etsin durdy. Ol perwan. Sizde işiniňizde üstünlük ýa-da diýen sözüm maňa saňa ardy edýän kötsätdiň. Saňa da şoň ardy edýän. Sag bolurja, minnettar. İşiniňizde üstünlük iň esasy adam başyňyzy dik golgun ağrayňyz belet bolsun. Sag bol. We şunuň bilenem gepleşigi ýuwaş-ýuwaşdan jemleýär. Sen bilen gepleşiň şeýle gyzykly boljakdygyny men inanýadym we hakykatdan hem şeýle boldy. Nesip edenem bu ýani gepleşiň başyna aýtmaýaly Ata Watan ýyllarlarynyň birinji sezonynyň iň soňky gepleşigi biz şu gepleşigi durdy filan jemleýär. Nesip bolsa da 2 aýdan inşallah bir ullukan studiýanyň içinde tomoşaçylaryň bile bu gepleşigi ýene-de täzeden gurnar we seni ýene bir gezek studiýamyzda mihmançylykda görür diýip umyt edýän. Awa, inşallah. Gepleşiň jemleýär ýerine bir ähli ýyllaşandy. Awa. Şu dinleýän, bizi gollaýan dinleýijilerime köp sag bolsun aýdýan. İşiniz uğruna bolsun, janyňyz sag bolsun, görjegiňiz gowlup bolsun. Orada bayram etip gelýär. Awa. 2 günden. Orada bayram. Hemme kişiň berýän sadakalary kabul bolsun. Aýdanyň gelsin, sag bol. Bajan. Bekleýän ağız eklemeleri, diýen doga dilekleri, ýaxşy dilekleri hemme kişiň kabul bolsun. Ýene killerde şeýle orada yetmek nesip etsin. İnşallah. Hormatly prezidentimiz da şu türkmen ilimimiz üçin alyp barýan işlerine ul üstünlük ardy edýän jany sag bolsun. Madama näme türkmen ilim össin. İnşallah. Türkmenim diňe öňüňizsin. İnşallah. Hormatly prezidentimiz watan halky bilen watandyr. Awa. Şol halkymyz össin. Halkymyz össe watanymyz. Diýerler ullösün bulaşsın daýan şu türkmen ilim adama şolary ýalak agylda asmanda parahat durmuşda ýaşamak. İnşallah. Aýdanyň gelsin. İnşallah aýdanyň gelsin. Ýan kylýanym hemme bizi gollaýan dinleýijilerime de sag bolsun aýdýan janlar sag bolsun. Olar işiňizde de üstünlük. Sag bol. Minnettar durdy. Ine mehman tomoşaçylar, şunuň bilenem Ata Watan ýyllarlarynyň birinji sezonynyň iň soňky gepleşigini jemleýär. Şeýle gowy günlerde, şeýle asuda günlerde, şeýle gowy gepleşikde diýdarlaşýansak, abi bolsa daşda däl. Inneki sezonu diýdarlaşýansa, hoş, sag bolun. Allah bizi duşurdu.